Venus Records Limited kinokompaniyasi hödürlüğe. Başagaylık. Senarinin avtorları Sidik Yulal ve Niraç Vora. Bizim ovamızda nemeler bolup geçýäray? Bulatlar besedilmese, bu ovamızın iyisi aydar. Oğulay günnüydün önörtanı oğurluk hov. Bu yandaşlardan soň beýdip arkyn gezip bolmaz. Doğru diýen, muň bir çykalgyna tapmaly. Bugün keýiş oňmasyna düşen bolsa, ertir başga bir imliň ka düşerdi. Ay garaşyňa hov, maňa nire var ýaňyday? Aho, oň bize kömegur degirmika? Şulawada bize şondan başga kömek ediljek bami? Onu bize diňe soň aýagyny ýyklaýmak galýada. Doğru aýdýan. Ha ne molly? Sen näme eşmedin mi? Yok. Ay ýerde onu eşmedik bolsaň. Näme boldy kanay? Ya ýene ýeni urdularmy? Naraýanyň ogluny bir jadwoy aýal ogurlanmış diýip bir gep bar. Hay canavar. Höw, hewle, höw. Olara bir seret, bir sürü bolup daň bilen eýemen kelläme artmagy gelýär. Filmin kompozitori Vidya Sagar. Näme üçin? Kamsarın kömekçisinin gece durmuşa çık geldi. Operatörü Jiva. Nira var ýalar. Deňmezem geçip gidip barýarlar ha. Filmin himayetkarları Ganesh Jain ve Ratan Jain. Filmin rejissörü Priyadarshan. Ayarları 20 kadagın. Yeri näme? Indi men özüm barmalym şo ýere. Bärik gerinde aýdynda haw. Goňuň näme? Näme boldy? Hoşayın gayret edip özünüz kömek edeyim de. An sizin beýlik halas herleňizde näme boldy? Sizden başka halasker yok bizde. Oğlum oğulladılar. Özün gayret et. Kartanyan adamlar alıp gitti. Kartaniýa? Onu ýeren hassygymyz. Ulo kesik kartany. Muň ogluny ogurlansa da. Ha, o şol ogurlady. Olaň ogluny basyny ýapdynmy? Onu polisiýa näme gerek? Bir atlara şolar teretdirlermi näme? Bar olara men urudanmaýt. Gidip bilersiňiz. Ay Cenap o yerde bolluk abi. Sizin adınıza mı aittik? Cenap, ol albassa ýal şonu da ogluny goýbermedi. Bay bo. Diýmek siz polisiýaň oňurmanlyk üçin meň ýanyma geldiňiz-de, şeýlemi? Men kesekliň işine goşulmak. Men diňe öz işim üçin görüşýär. Diňe öz işim üçin. Hani barın, işini dile bolun. Cenap, okulo kesik adama amparo gözüň akylakşmy diýip kömek edýärdi. O yerde Lakşmi deviň adamlar oňa kömek edýärler de Cenap. Aklyjy. Dinleyen, Ädiriň özüne meň oglanmaň baryny çagar. näme diýdiňiz jenap? Biz bu işe goşulmadyk gowalarym ka diýen. Näme üçin? Bu işe denan maşgala goşulmaly, muň nämeleriniň torjagyny bilip bolmaz jenap. Ha? Angar çandyň kedi kiň işine goşulmaýany özüňiz gowy bilýäňiz. Siz şonda da şu ýere gelipsiňiz. Hani barın gidin de başga bir adam gözläň. Barın gidin, gümüňiz çekin. Tapdyňyz özüňiz kömek etjek. O jenap. Men düşünsüme göre Bidinanyň işi ýöne-möne iştämika diýen. Näme? Beýşam paran hojaýyny bilen çağlarym oşulupdyr. Gol gaty ketçe alaýal bolmaly. Lakşmi dewiň garşysyna çykma, kömek sorak gelen her bir adama elimden geleni aýaman. Cenap, siz telefonu. Hawa dinleyen, Bali, han derri boýa gel. bor kaka. Häziriň özünde. Bardım kaka. Cenap, sizin telefonu çağırýarlar. Şakti, hani? Bar görsene telefonu kim oynayaka? Kimmi? Sen ecen ellerini hına boyum onu sebep bolun. Arvak men düştün mü?
Ağam, Näme? kakam sana diye. Kimin kakadı? Kakam diye ano. Näme? Neme, kaka ağam ile uğurlaşak mı? Yok, ikiniz de derrew şu yere gelin. Bol ya. Bizden ha derrew ujak var ya kaka. Hani şunu sakla. Sen näme o? Bizim kakamızın sesini tanamadın mı? Mene öz kakamın sesinden tanamam. Men sana kakanın sesini şeýle bir tanadaryn. Taliplin umumi asis sahibi şu. Hawa jenap. Jey çantlyn gurlaşajakdym. Häzir çagyrýan. Ha. Bu kim? Aydy beriň. Bugün kollaja gitmedinmi? Kaka. Kaka, men gittim. Soň geldim. Soň ýene gittim. Soň ýene geldim. O yer kollaj mi ýapyk goýnulýan ýermi? Top ýaly eýlek beýlek böküp ýörmüň? Yok kaka, men öýlen ýene gidýän şo taýyk. Arkaýyn bol. Şu wagt söýre gitmek manel. Derrew ujak öýe gel. Ýöne men öýlen şo ýere gitjekdim da şundanam. Sen näme şo diýen gaýtalap durdyň tentek. Batymjak öýe gel. Gassagly bir iş çykdy. Çalt öýe gel. Hereseniz Bay oğlun Nur garip. Kapısında neymiş işleyek ha? Ba. Diýmek onda sen bir daýhanyň oğluny zorluk bilen alyp giden garyp oğlanna, innem onu gaýtaryp bermek şerti bilen oň ýeriniň ýartyny aljak bolýarmy? Gançaltyrak öýberin. Şey diye, siz oğluna gitmek üçün geldinizmi? Oğlu siz öyle gitmez. Cenap, o näme ýöre bilen okmy? Ýörep bilmese biz häzir onu götürip çyrak daýar. Yok. Sizin hiçiňiz de onu ekidi bilmerdiňiz. Hiçiňiz de ekitmerdiňiz. Arkaýyn bol biz onu ekeder. Bolmasa biz ayakkabımızı ayalamak için bu yere gelmezdik. Cenab-ı sığır satılyan bağlar. Çopon eli bile yüzünüz olsa yüzünüzden malını itigeler durur. Düşündün mü şuna? elimin degen yeri hiç şeyle avat yer koyuyan nedir? Bir orgum yeterlik var. Men beýdip günüň aşagyny durup bilmene. Basmyrak buluň bellisin ediň, boluň. Kim bu nalaje deyinler? Olar şologlan bu yerden ekitjek bolýarlarmy? Ah, siz bur topor akmak sallaklar. Puhu, men sizi hiç kimçe de göremok. Siz aýalyň güýjüni görmänsiňiz. Siziň araňyzda aýalyň eminden gelip biljek erkek barmy diýsene? Hani? Bar bolsa gelin berik nalaje deyin köpekler. Men onsoň siziň kimdiňizi aýdyp bereýin. Näme sömerşip dursuňyz? Men näme? Degmeň ol oğlanjyga. Bu adamlar gany kuşluk üçin jogapkärçilik çekýärler. Atasy öz oğullaryle bu eden jenayet üçin jeza çekmeliler. Hormatly dinleýijiler. Bugün Anjeliň iň soňky güni. Bu habar aýtmaly bolýanma men gaty gynanýan. Şeýle wehinligi durmuşa çykýanlygy üçin öz okuny taşlamaly bolýar. Ýöne biz Anjeliä goňýar. Sebäbi ol biziň ştatymyzyň ýaş ministri Jenap Gavinda Panchputa durmuşa çykýar. Biziň hemmämiz on şeýle ajaýyp waka bilen gutlaýar. Geljekde oňa diňe awry hormat garaşýanlar diýip umyd edýär. Gelin onna bu pursatdan peýdalanyp, onu tüýs ýürekden gutlalyň.
Anjeli, hanı birazrak ayak çekeydi. Hawa aydı ver. Eger men sana bir zat haýyş etsem, sen maňa kömek edip bilermin? Hawa näme boldy? Ana şu. Bu näme? Bu meni başga ýere geçirmek hakdak buyruk. Ýöneten ministr bilen gürleşdim, buyrugy ýatyryp bolýar. Men? Hawa sen, ýönümini başarman bir diýme göri. Men seni aşyk göreýin. Sag bol. Bye. Bolýa onu. Sag bolun. Sag bol, Bolýa. öýde terek. Toý günüňiz oň bilen gürleş ýadyňdan çykar. Uğralyň. Sag bol, Anjeli. Hani bol pil bol, gülgüne suwdan tepe. Oley, sana suw tep diýilýär. Tep derrew. Tälimçi olaýsyny. Bir pile suw tepmäni öwredip bilmeýän bolsaň, senden emir tälimçi bolby. Hani ber maňa taýygy. Hani bolly ýen men sana. Gülgüne suwdan tep. Ece, bollu minni. Gülgüne sowa derek uly işler bitirip berdi dämi? Näme ýan karşyp dursaňyz? Ýa sene diýip etdirmelmi? Gülgüne suwdan tep diýen men sana. Näme dursun, bol tep diýdim. Hani bol. sen kime gaharlanýan? Kim sana pil getirdi? Men. Ece pil näme gerek? Pilaki dernekler üçün meydanına bar iş yattı, senin merde tomaşa gorkojak bolyan. Bu taýyna sana sirk mi? Näme? Sirk diýäňmi? Men altymyň toýunyna pil gülgüne suw tepse, muny gülkün şataplaýarmy? Jogap ber. Sen näme? Maşgalan awraýy, mertebesi, geljegi barada pikir eden okmy? Hani bana bir daha düşünürden Ece näme üçin sen onu pil mihmanlara hyzmat eder ýaly eden ok. Egerde pil mihmanlara hyzmat et dahardaşady, o waň hemme adamlaram hayran galardy. Veru, sen maňa akyl satjak bolma. Pil ampara owasynyň adamlardan suw tepýärmi? Ýa nahar hödürlýärmi? Muny hyzmatgärler däli diňe men çödýän. Gowy söýer işiň bilen. Besser, baraya gyýyr. Ağamcan, bu taýda näme bolýandan habaryň barmy? Toýa 10 miňlerçe adam gelýär. Şoň üçin ne pilemma? Sen näme diýen? Daga näme gülgüne suwuny men sepmelimi? Ha? Yok, o hemme zat gülýär, maşkyň dowam ediber ağam. Bolşuň edil daha goparjak ýaly. Bilýärmi näme bir? Eger sana bir zat yaramayan bolsa, bu barada gitti ağın suraş kanaýt. Men bedelimin güýjüni görüp etme, düşündiňmi? Ay o da. Hada, ýeri bilen dawa başladyňar. Ok etmeseňiz iýeniňiz diňýän näler o? Bir, sana näme gerek? Sen pilin toya gelmezligini isleýän dämi? Bildin ayağımcan. Men pili beýerek getirmezden öň gulugyny pakty dykdym. Şoň üçin meni ol top atylsa da esçe kumany ýok. Nädip duryn? Oňurup duryn. Ol inni kir ahry. He, gaty gowy, berekella, bolaýpdyr. O näme diňe pilin gulugyna dykdyň, onu örejen gulugyna da dykma ekeninde. Şunu hemişe ýadyňyzda saklaň. Durmuşa çykarýan gyýdymyzyň ejesi ýok. Oň toýuny diňe pillel, her türlü ışıklarım bolar. Özüm bu toýda ýaşlara çyn ýürekden bag tardyp edip biljek adamlar bolmaly. Siz maňa düşündiňiz dämi? Düşünmejegem bir boluň. Yenecan. Men balam gelipdir. Men söýgüli atyjagym gelewer canım. Wagt senden aýlanay. Ha, men eşdişime göre ministrin gelliliginiň kolleji bilen hoşlaşygy gowy geçipdir. Beýle oýun etmeň. Mekteplerdedir, kollejlerde şagalan akşamyn guramak inne adaty bir zada öwürlik galdy. Okasalar okamasalar 3 milyon gowy berýärler. Goý şatlansynlar. Haçan men durmuşa çykamda menem joralam öýme çenini urdylar. Oňmy ýagdaýlar ha? Özüň şulawlana durmuşa çykanda seni altyn kümüşe edipdiler. Şeýle gerek. Yer bolýar, goýýar. Kakam nerede? Ol sen ministrin ýanyna duşşuga gitdi. Eger ol ente gelmedik bolsa, ente hem şo ýerlerdedir de. Gelmedi ýaly o da şeýden ok. Basym gelir. Ram. De, bular nerdeke? Bir zat boldymy aklawjy?
Kimem olsa birini kömeğe uğradın ha. Men yeköydüm beýle agyr zady göterip bilmen ha. Şeýle mi? Eşitdiňiz mi? Barın aklylja kömek edin. Minister epeslice sowgat uğradan ýaly, he? Barın kömek edin. Barın, satıra çıkarın. Yok sana näme boldy? İşte adam olunok bar çaltırak su getir. Näme dursunuz bolun çaltırak. Kakama näme bolka? Sen näme dilini ýutdyňmy? Hana aýt, bana näme boldy? Men diňe toýuň bolmajakdygyna habar berip biljek. Minister Bonika sebäpli oň işine kayınçılıklan ýüze çykyp başlanyny aýdýar. Biziň gaýnymyň toýuna päsir bermek üçin şeý diýme mejbur etdilerim kädiýän. Men atymyň toýy bolmaz diýämiň, bökemiň işi gürle diýän, gürle. Hayır elinizi, meni boğanız bilen ne mutyanız? Eger birini boğacak bolsanız barın, angar çandı boğun. Ondan näme diýseňizler, biziň toýmyda päsir berýän, şondan başga hiç kim däl. 9 sany kaziýeti öz hökmüni ýöretýär. Eger şoňyda öýlenseň, öz bu diýpäňden diňersiň diýip ministra da haýbat atdylar. Şoň üçin minister öýlenjek däldiýär. Özüňiz bilýäňiz, ölüme, howa, çiwinlara baram adamlaň sözüne ynanyp balanak. Pah. Yer apılsany. Ha. Gaty gowy. Doýan şaňat iyi berin. Siz beýle zady başga ýerde görmersiňiz. Şoň üçinem iyi berin. Siz o ýerde ot ýersiniz. Olar ministri bilen garnyşlyk açyp angar çandy ýeňerini öýtdiler. Enne bolsa terediň, gaýdy matsara bolup öýüni otýar. Men adamlaň amparadyny gelip men öňümde dyýdy çökün üçin tüýkürdüm. A sen näme üçin tüýkürdüň? Men tüýkürmem ýetige. Siz tüýkürdüňiz, menem tüýkürdüm. Bolmana men öňümde 40 ýaly agdyň açyp oturdyň. Başyny ýere tüýküreýin. Sen näme diýsene? Sen gowdy bar aňyrakda otursana. Biratlar beýle aňsat tormasa gerek. Muň bilen entek jedan soň gelmez. Olar entek baý köp kösenmeli bolarlar ha. Ol entek öz ogullary bilen dogulukdan geçmeli bolar. Şaksi, parkla wasır taýynmy? Onu näme garaşýaňyz? Atyňda, bolun. Ece saklanın. Ediýäniňiz näme? Bu öýden näme erkek gutardymy? Eger siz erkek bolýan bolsaňyz, şu tüpeň alynda maňa oňmaslygyny getirin. Eşdiýäňizmi? Hanım, durun hanım beýtmeň. Siz näme dälidiňizmi? Hanım beýtmeň. Hawa, amparan hojaýyny aklyndan adaşdy. Ol angar çandy öldürdi diýip bar kadiýede aýt, bar diýen men saňa. Siz näme seredip dursunuz? Barın saklaň da onu bir zadyň üstüne barman ka. Ece saklanın. Saklanaýyn. Meni saklajak bolany ataryn. Aýrylyň ýolumdan. Biriňe men golaýma geläýmän. Hanım beýtmeň, durun hanım beýtmeň. Beýtmeň maňa. Aýrylyň diýen. Ece, maňa ber. Maňa ber Ece. Vay. Ulaw nirede. Ece, Hani sen aýrylyň näme beýtmeň. Tamen saklajak bolma diýen. Aýrylyň diýen men saňa. Ecem dursana. Ediýän näme de. Aýrylyň. Ece. Dur. Ece. Ece. Suwetirin. Gaty gowy. Olaň namusyna degmeň, mundan gowy ýolum gözläbim tapyp bolmaz. Inni biziň saglarymyz arkyn bagtly ýaşap bilerler. Inni siz bu zatlardan gaty arkyn bolun. Ogo beýde biziň çağlamyz mydama da bagtly ýaşaýadylar. Muny inkar etip bolmaz. Ondan amyr ýaşaýyş şuam gojaýyn. Birine kömek etmek üçin siz tewiş gurnaýaňyz. Amparaň ýaşaýjylaryny kemsitmek üçin siz gan nökmeli bolýaňyz. Mundan ýaşaýyş bolmaz jenap. Men çağlar awryly durmuşda ýaşamaly diýjek bolýan düşünýäňizmi jenap? Yok. Oho. Siz intigim amparaň ýaşaýjylaryny ýigrenýäňizmi? Ondan bäri ýem 20 ýyl geçdi. Sizin öňkü golunda atlary ýatdan çykaryp tewiş bedetmeli. Bu düşmançylykly gatnaşyklary haçan açyly dowam etmeli jenap. Entekler dowam eder aklyjy. Ödem uzaga çeker. Men bu zatlar nädip ýatdan çykaraýyn? Yanan odun külegürlän ýalyr. Ýöne içinde közi alawlap duranlar. Nämen men bu zatlary ýatdan çykarmalymy? Nämen ýatdan çykarmaly? Men parwatim. Öýümüň peridady. Ok degip şoğullo. Men gözümün alına can verdi. Ödüm. Hut ödelimde can verdi. Şonu unutmalymy?
Men 14 yıl tutsaglykda oturdum. Bedenim, ruhum ağır hıynaklardan geçti. Bu zatlar näde bundoyun? Sen men çağılan bağıtlı durmuşda yaşamalyyan öleyim. Näme olur, bağıtlı dämi? Balram näme üçin ölenmedi? Näme üçin kişan bilen şakça ölenmedi? Jey dünýä inenden soň Döýdi ýekece de çağa dünýä inmedi. Mene meni süýdünem ýylgyrýan çağany göresim gelýär. Aýt näme üçin? İsteyşin allal. Angarçan bıdatlar hiç vat ýadyndan çykarmaz. Hiç açan. Bu yara men tenimde däl. O yara men yüregimde. Ol ene bilen oň oglarynyň soňuna çykmasam arkaýyn ýat bilmen. Yürek yaralary gürläwleýän bolsady. Onna Angarçandyň her bir yarasy kitaba urlerdi. Ayırıl. İlki men yüreğimde yan oğu döçürmeğin aladatını et. Yan yollaşını yitirmeğin nämedigini diňe dulayal bilýänler. Siz öz kakaňyzy yitirdiňiz. Ýöne men Angardan utulanmy boyun almadım. Bugün bolsa men Angarın çağılarynyň erkek kişidigini, men çağılarymyň bolsa öz ayarlarynyň arkasynda bukulýan şagala diýenliklerini bildim. Akly uji. Bular aklyna aýla. Rupa sen nere? Gördüňizmi? Bal nirde bolsa arlarym şoňa uçýa. Hazynan gödelligin nämeler edip bilýär. Olaryň nädip ılgap gidenliklerini gördüňizmi? Bir zada düşeniň, ýekiji bir zinanyň görkü maşgalada agzalalyk döredip bilýär. Olaň maşgalasynda zinan ýok. Ana olaň güýji nämede? Eger Angaryň öýüne aýan maşgala girse, ine şonny olaň iş gaýdar. Olaň her haýsy başga tarapy öwürler. Soňam ýüp gowşaýa. Siz düşündiňizmi? Ýekiji bir aýal olaň maşgalasynyň arasyna tow saly bilýär. Ine görersiňiz. Anbese tenay, it ýaly ýürüp otyrdyň. Gyzym aglap otyran toyny bozdular. Bu orta bir ýerde şahzadaň maşgalasynyň berkligi barada ýangran bolýar. Serediňä bu tamsyga. Näme toyun bozulany bilen gaýryň üçin ýaşaýyş gutarýarmy, ha? Ol inni okuny dowam etmejegini aýdýar. Men oňa näme üçin beýdiýäni bilýän. Ýöne ol şey däýse, öňküsünden beter betbagt bor. Şoň üçinem men oňa okuwyny dowam etdirmekligini maslahat berýär. Täze habarlar, iň täze habarlar. Özüm mugutsa, gaziet alın, gaziet alın. Täze habarlar, özüm mugut. Näde, geçýärmi? Alın, iň täze habarlar. Men pulumdan galan zat barmy? O nämen pulay? Men sana näçe pul bersemem hiç wagt hasabat bermeli öýdüň ogay. Men senden hasap soramaga. Talap eder ýaly sen näme pul berdiňmi? Ay men keyfim pozmasana ho. Aýlan har gaziet alın. Gelin mugutsa gaziet. वापस आई गाँव से गुजरिया मिले ना इसे इसके संवरिया लाए नहीं लाली चुनरिया मिलेगा इसे कौन संवरिया देखो जरा देखो क्या है लड़की पूछो जरा पूछो क्यों है भड़की अरे देखो जरा देखो क्या है लड़की देखो जरा देखो क्या है लड़की पूछो जरा पूछो क्यों है भड़की देखो जरा देखो क्या है लड़की इतना अकड़ती है क्यों सबसे लड़ती है लगती है कोई बला रम बम रंबा रंबा हो रम बम रंबा रंबा हो रम बम रंबा रंबा हो इसकी अदाएं कातिलाना इसकी निगाहें आशिकाना दिल पे मेरे बिजली गिरे
जब लहरा के चलती है कॉलेज में सबको तरसाए ये ना किसी के हाथ आए ये है कोई ज्वालामुखी गुस्से में आग उगलती है रंग कोरा कोरा अंग मस्ताना ये तो हूर है चढ़ती जवानी हुस्न के नशे में ये तो चूर है यारो जरा कह दो इसे ऐसे न तेवर ये दिखलाए रम पम रंपा रंपा हो रम पम रंपा रंपा हो रम पम रंपा रंपा हो इसके ख्यालों को सजाए कोई शहजादा ढूंढ लाए गम की है ये मारी हुई इसको बना दे कोई दुल्हन रहती है जाने क्यों अकेली लगती है ये तो एक पहेली कोई यहाँ जाने नहीं जाने है इसकी क्या उलझन इसे समझाओ कोई तो बताओ ये है जोश में कोई न मिलेगा अकेली ही रहेगी आए होश में ऐसा न हो सारी उम्र यूं ही कवारी ये रह जाए रम पम रंपा रंपा हो रम पम रंपा रंपा हो रम पम रंपा रंपा हो Men size baştanam kolejde okasymyň gelmeýänligini aýdypdym. Ýönetim meni dinlemän. Barbyr öz diýeniňi edip meni şol dogduky uratdyňyz. Ogolsa meni bütün koleje maskar etdi. Men o ýerde syýla hormatymy, bar awraýymy gaçyrdym. Ýeriňi siz ýynjalyňyzmy? Seni kim maskar etdi? Dogonuň saňa sorag berýär, näme sen eşdeňokmy? Angar çandyň ogly. Jeyden başga kim bolar öýdäňiz he? Ol bardady ýaýradyp meni koleje maskar etdi. O men hakda nämeler ýazýarlygyny siz bir bilsediňiz. Ağam ver, yörüň eýdim bilen. Haliçin, deva, öz kılıçlaryňy taýýarlaň. Özüňden adamlary ýynaň. Biz oň şeýle bir ýeni ýeterer werin. Innol gaýdy piç we beýleýiş edip bilmez. Düşündiňizmi? Sen nire etmekçi bolýaňyz? Näme o ýerde ol size garaşyp oturadyr diýäňizmi? Geçen gezek adamlar alyp suw üçin uruşmagy deniňiz ýadyňda çykdymy? Şonda näme boldy? 4 adam göpat boldy, 7 adam maýyp galdy. Siz näme ýam ýadyňda çykardyňyzmy? 4 adam bir gözünden diýni, 5-si bolsa asla kör galdy. Bir şuunky güneçeli olary seredip gelýär. Ýeşdäňmi seredip gelýär. Sen nadan aklawçy, bizde işläp, olaň arkasyny çalýaňda. Onna biz ýersi üçin görüşdik. Indi bolsa öz namysymyz üçin görüşýäs. Biziň maşgalamyzyň gyýdynyň üstünden gülenler üçin olar jogap bermeli bollar. Olar ötegeşdiýeje, biz olaň kellesini almasak indi dolan gelmer. Ýörüň! Saklanyň. Men siziň etjek bolýan işiňize garşy. Eşdiýäňizmi meni? Öýe gyýryň. Oui. Meňe näde etmeseňizler? Enejan, men siz sylan soň koleje gaýdyp bardym. Ýöne men awraýym hakda gurrungy denne hiç kimin barmagyna gymylla da gelmedi. Bar söýüňdem ýok boldy. Muny saňa kim aýtdy he? Häziriň özünde sen men söýgüýümi duýarsyň janym. Garrasam garranyrnym. Ýöne entek men gylyk käsetim üýtgenok. Onu näme üçin kakam dogolnamy sakladyň? Olar sen oşa goýarmele keninde. Ay howa da. Ogulluňyz at bolmasa bolýar da. Men bile işiňiz ýok aýdyň. Ýüregiňiz awar ýaly, men size kimmişim? Sen nämeler gürläp oturanyňy bilýärmi? Näme eneň tanaň okmy balam? He? Şeýlemi? Ingo urgy duýdurulman urulýan urgudur. Olar näme men ýa sen agalaň namysyna degdilermi? Ýok, olar seni maskaraladylar.
Dimek öz namusyny gorap gaýtar guruýyny sen urmaly. Sen maňa düşündiňmi? Oňdaş typaty nähili? Gelşiklimi ödi? Kim? Şo Angar Çandyň ogly. Bilmedim. Men onu sinlamadım. Inni sen onu sinlamaly bolarsyň. Sen oňa goloýlaşyp başyny gözüni aýlamaly bolursyň. Diňe sen aýdanyň bilen ýörer ýal etmeli. Özüňe aşyk etmeli. Diýmek, men oňa aşyk bolmalymy? Sen şoňa aşyk bolaýsaň, sen ganyňa ilki bilen özüm alaryn. Harydyň agramyny çekmek bilen tatyn almaň arasynda ullokan tapawut bar. Sendiň agramyny çekdirýän, sen oňa söýgü dudogyny gurmaly. Oň akly huşyny alyp aýaňy ýyklar ýal etmeli. Ana şonu ol söýgüden akla adaşardy, öz kakasynyň maşgalasynyň garşysyna çykar. Ol sen üçin kakasynyň kellesini almagy da taýyn bor. Öz maksadyňa ýeten toň bolsa söýgü gutorýa. Toy hakda hiç gurruna mol bilmez. Goyol galan ömrünü ahmır çekip geçirsin. Sen arın alan soň, ana şonnu meňem janym aram tapar. Senin ne maňa düşündüň dämi? Aýsana, jeň otagy nerdeki? Ýokarda 6-njy otaq çağıraýynmy ony? Ýok, men özüm taparym. Jey. Jey. Tursana. Turdu ýan, Jey. Yatma oýmadyňyz aý. O gyz bärik gelýär, turda haw. Haýsy gyz? Boroy diýen Anjeli. Ay näetdiň? O bärik gelýär. O bärik näep düşdük? Men nirden bileýin, ýetip gelýär haw. Bol Ben eşitlem. Inha. Bagağın nirede diýen haw. Başga ýerde. Bol geýin saltyrak. Ay, akyd onu bu ýerden. Haw saltyrak geýin seni. Bol saltyrak bol. Men Jey bilen gürleşmekçidim. Kim aýo Jey? Ana ho yatan. Men oňla ýekelikde gürleşmek dileýän. Ýok. Näme aýtjak bolsaň dostum ýanyna aýdy ber. Bu diňe kimi de degişli. İki çak gürleşde gow bolardy. Sen nirekdin laki? Biz içerik girip gürleşip bilerdik. Ýok. Şu duran ýerinde aýdy ber. Ýönemen beýdip gürleşip biljekler. Ay, edýäniň näme utanokmy sen? Bu ýerde diňe erkekler ýaşaýa. Aýtjaklaryň şo taýdan aýday. Men bu ýeri ýaşamak üçin gelmänim. Ýöne aýtjakladym aýdaýyn. Meni şeýle ýigrener ýaly. Men saňa näme ýamanlyk etdim he? Ýa-da biziň maşgalamyzyň arasyndaky duşmançylyk sebäpli menden aryň almak isledingmi? Şeýle de sen kakaň sebäpli men toýum modully. Haýş edýän okamana piýat berme. Haýş edýän. Biz duşman bolan ýagdaýymyzda da sen eden işin sebäpli utanmaly. Öňüňe geçip aglap, kömek sorap oturan gyzy mundan artyk kösemäne sen hanaýt neniň dödi bilýän. Maşgalaňyzdan men ynam öde biljek. Ýekedäk erkek kişidiň men ýürekden ynanýar. Sen bolsan ynanok. Ýören otoňa, ýör diýen. Oň saňa aýdyp duran zatlar näme o? Näde wong dil bar ýaka? Näme? O sen maşgalaňyzda ýeketek sen erkek kişidiň galan ogulnaň bolsa erkek däldigini aýtdy. Ana şoň üçin olar öýlenip bilen okdyp olar kemsitdi. Ol kaçan beýdidi? Ol sen gönü ýüzüň aýtdy. Menim jogap bermedimmi? Hawa? Şey diýdim ay? Hawa şey diýdi. Doğrudanam şey diýdim. Hawa. Men häzir oň. Diýdi şol. Göz jagatyna görkedär. Görkedäý. Agyz. Sen näme diýdiň? Ha? Men maşgalamda diňe sen erkek diýdiňmi? Näde dogrumy ýa? Ya sen erkek kişi dämi? Ýok. Uy, hawa, men agamda erkek dälmişmi? Şey diýsene. Olaram erkek diýsene. Wah görgüljükler diýse. Wah ey. Ana bolly, akyl satma. Angarçanyň ogullary bilen işiň bolmasyn, düşdüňmi? Ýogda gow bolmaz. Olar ýolbar ýaly gitler. Hakyky möjeklerdir. Han dur biraz. Dur.
Sen öz doğanlağı näme deňep dursun jey? İlke olar yol borsa deňedin, soňa möjege deňedin. Siziň maşgalaňyz näme? Haýwanat dünýäsimi? Näme bu ýerde oýun görkezýän mami? Bar git ýerden. Ödüňe kimdir öýdýän? Amparaň şagydymy? Sen bir ýokunç kesel ýaly, saňa men ýekölmem. Yeterlik bolaryn düşünseň, men sen günüňi bularyn, başyňa bela getirerin. Senen tek ökünörsün, men sen ýigrenýän. Şeýle bir ýigrenýän bolýan sen ýüzüňem göresim gelenok. Sen aýdyp bolluňmy oglan? Ýok. Menen tek bolamok. O men boldum, aýdy ber. Ýadyňda sakla. Sen men näçe ýigrenseň, menem sen şonça da söýýärn. Sen kepçe baş bolup topularsyň. Men bolsa nädem bile gözüňi başyň aýlar. Näme? Hawa, sen maňa ýaraýan. Onu men ýüregime aýtdy. Ýüregiňe bilemok beýle kiňem. Men bu zatlara ýol bermen. Sen meni ýigrenmek üçin menden ruhsat soraň oga şeýle gerek. Näme üçin men seni töýmellämişim? Bu meniň islegim. Öz söýgüň öz içinde saklada bärdin garaň saýla sanay. Men hut şeý däýerin. Onsoňa men saňa meni söý diýip aýdamoga. Diýem bir gör, näme bolýan soň görersiň. Görkezmek gerek gel. Sen şeýle de maňa ýaraýan. Ýene ýüz gede gaýtalamaga da taýyn. Başga hiç kim Ram, Şam, Salman, İmran men söýgüme münasip bolup bilmez. Men söýgümiň sen kakaňa bagly ýeri ýok. Bu näme bolýar? Bu ýeri kollejmi ýa bir-birine düşman bolan maşgalalan tögüşýän boks meýdançasymy? Eger bu ýerde okumokçy bolsaňyz öňüňiz talabalaýyk alyp baryň. Bolmasa siz okuwdan çykarlarsyňyz, düşünükmi? Hany men size aýtdym, bu ýerde jeýiň unet ýok. Barda men özüm unek. Hany besir, men hiç zat eşitetim gelenok. Men sizi näçe gedek bagşladym. Bugün men sabır käsem dolly. Ýöne sizi bugyz halat etdi. Hawa şygyz. Eşitýäňizmi? Şygyz. Innem gidip bilersiňiz. Jey, biz hemme zady eşitmedik bolýan. Kime gygyrdylar ay? Nämedim ýa? Angelina hem üçin beýtdiň? Onu kollejden kowdurmak üçin amatda pursat gawat gelipdi. Entek däl, goýul häzirlikçi bu ýerde garsyn. Sen näme üçin beýdiýäňiz? Bişmedik miýwany ýolmak näme gerek? Siz Angelin näme okyp bolýan inni görersiň. Sen näme etjek bolýan? Bermeň eşiklenmi. इश्क में प्यार में क्या क्या हो रहा है Eşiklenmi ber. नींद भी चैन भी होश भी खो रहा है Men eşiklenmi ber diýän. इस तरह छोड़ के दूर ना जा फासले कह रहे पास आ जा इस तरह छोड़ के दूर ना जा पास मेरे पास आ जा ओए ओए इश्क में प्यार में क्या क्या हो रहा है नींद भी चैन भी होश भी खो रहा है घूमती है ज़मीं झूमता आसमां कौन सी है जगह आ गए हम कहाँ घूमती है ज़मीं झूमता आसमां कौन सी है
बेकरारियां क्या खुमारियां बेखुदी में छा रहा नशा इश्क में है प्यार में है क्या क्या हो रहा है इश्क में प्यार में क्या क्या हो रहा है नींद भी चैन भी होश भी खो रहा है नींद भी चैन भी होश भी खो रहा है क्या हंसी है समा कुछ हवा सर्द है धड़कने बेखबर दिल में भी दर्द है क्या हंसी है समा कुछ हवा सर्द है धड़कने बेखबर दिल में भी दर्द है तेरी तमन्ना है तेरा ही ख्याल है जाने तो जाने ना कैसे बताऊं मैं कैसा मेरा हाल है माने तू माने ना बेकरार में बेख्याल तू आ रहा है आज तो मजा ओए ओए इश्क में प्यार में क्या क्या हो रहा है नींद भी चैन भी होश भी खो रहा है Men işim aytdy. Inne oýdy men düşmedi girip başlady. Sen ediýäň näme o? Men kollejden gidýän. Bu ýerde mundan artyk saklanyp bilemok. Oýdy aklyndan araşypdyr. Sen oň men nähil günleri salýanlygyny bilemok. Eger öýdäkiler biläýse olar meni öldürürler. Päs gel berme. Näme o sen? Bitine gahar edip yorgun otlaçak bolýanmy? Onsoňam erkek kişi bolýan bolsaň o gyýjagazy kowdurda. Oýdy meni idarlaýa. Men sen töýän. Onsoň men edip biljekdadym mamy? Gaýta boňa senem söýýän ida ho. Näme? Men? Men ha? Häzir almatyň alýan. Angarçanyň ogullary söýmege däl, hatda gyýlary seretmege meselen ok. Bilip koy. Angarçanyň ogullaryny birini söýmek üçin başga maşgalada täzeden dowulmak gerek bar. O diýäňe dogry bolýany oňa köp wagt gerek bar. Maňa onu söýmeli ýaly, onsoňam sen kimmişey? Kim saňa söýdi ýary? Söýme. Asla söýme. Näme? Oyun hobi söýgoýny düşünen okmay näpdiň aýmany? Ha? Olong owasyna adamlar sen öňde diýde çökünlerini sen okmaýsyn. Näme? Dost ogydyň öz sen ýanyna gelle. Şeýle mümkinçiligi elden gidirip bolmy. Men saňa düşünürüp otyr ogydyň başyna aýlamaly. Şeýle bir aýlamaly, özüm iýin tap bilmesin de. Ana şonda şo garry kempir bütün maşgalasy bilen sen öňde diýde çöker. Men gyýdym halat edäýinde, halat edäýinde diýip kakaň önüne diýde çökerler, aýagyna ýykylarlar. Gödöňe bir getir dost. Näme pikir edýäň? Hereket etmäň wagty geldi şu wagt. Kakan arnalar. Brokto 2 towşan tutar. Eyvay ennam canım cümcümden başladı. Ay häzir aýyrlarlay. Saňa diýlen okow. Diýeniňe däýsem gokturmazmy? Wah goktursa gow orda. Bay kedirlik gora. Ha? Barho onu öwrüden de atlam aýtdy. Men oňa näme diýeň? Her gün ýekece bäwül getirip berjek maýdaýmy? Yoklay, bir bäwüllel, bäwüllüň çemenni, bäwüllüň çemen aňsada. Bärde aňsat ýok, bar özüň aýdaýsan haýyş edýän. Sen kakaň men kakam däle ho. Bar arıňal. Bar git diýen. Bağışlaň, Anjeli. Sen bilen guruluş bolmam ka? Ha? Birazrak garaşyň bolýarmy? Yer näme? Men düň uzaklygyny ýaty bilmedim. Uzaklygyň? Ha. Uy, ýok, uzaklygy ije diýjek boldum. Dogry menem uzyny ije ýatyp bilmedim. Şey diýsene. Men bilýän, men sebeplimi? Yok,
O toğma çıyvın irenligi tebäpli yatıp bilmedim. Şeýlerekde. Men seň değişkenliğine hayran galýan. Gowy değişme. Näme boldy? Yok hiç de. Anjeli men sana bir zat aýtjak, ananma taňam ananma, ýöne haýşe diýen. Sen men diňle. Şeýle owadyňyz. Bana tek sevýänni menni. Şeýle duýgulary men tek başymdan geçirip görmändim. Şoň süýnem men ýüregim bileňmi? Men ýüregim bir tolgunup bar ay. O wada dollumy? Dur, sen beýdik gidip bilmersiň ha. Menin sen yalan söylemeýänliňe inanmaly bolarna. Sen hem maňa inanmaly bolarsyň. Bol ya. Onna men seni çağırsam öz maşgalaňdan geçecekdiňe merhum ejengden and içmeli bolarsyň, düşündiňmi? Howlukmak gerek gel. Gowja pikirlen. Soň jogap berseň hem bolar. Men gitdim. Hoş galyn. Guluňy alypsyňa. Gideli bu ýyka toplu eken. Näme boldy? Näme diýdi? O men gıtsady, o men çakdy. Düşnükleri aýtsan o. O maňa men sen çağırsam öz maşgalaňdan hem geçecekdiňe and içdiýä. Üstüne öz merhum ejengden and içdiýä. O däl rapdyr, düşünýärmi? Aýdýana ho, on akly ýerinde däl. Gaty gowda, hasam gow dostsan. Mesele däl, ejeňe bar bir merhum. Oňa bu zatlaň ýany ýetip durmaz. Men sana aýdywa türna o sana gapan gurýa. Sen ondan ökde çykdy, sen hem ejengden and içdi. Ana şeý diýsen, ol näme diňine de düşünmän galar. Vesselam. Birden ol and içäýse näme? İçende näme aý? Olmaz. Men Angarçanyň ogly. Men beren sözümde durmaly baryn. Söz berende näme aý? Kadyýediň çözgütdäle hawy. O sen çağırıp geçmeke ilki sen onu çağır. Ana şonno sen üçün ol maşgalasından geçmeli var. Ähli maşgalasam gelip sen ayaňa ýykylarlar. Näil görýän? Boljakmy? Dogry diýen. Onda näme? Bar gitdi. Bağışlaň Anjeli. Siz bilen guruluşyp bolmazmy ka? Sen eýem pikirlendiňmi? Isleseň ýene de pikirlenip bilersiň. Men gowy pikirlenimde belli netije geldim. Senem maňa söz bermeli bolsun. Öz maşgalaňdan and iç. Bu ýerde kyndat barmy? Eger isleseň, sen men çağıran wagtyň ýanyňa barjakdygyma and içen. Indi sen gideň, hany bol eliň berde. Bol, eliň berde. Bol, gorkma, goý. Bolany. रफ्ता रफ्ता हौले हौले दिल को चुराया तुमने, दिल को तो पता भी ना चला। चोरी चोरी चुपके चुपके जादू जगाया तुमने, दिल को तो पता भी ना चला। कभी हाँ कभी ना हम करते रहे छुप के, आहें भी भरते रहे, देखते देखते ये क्या हो गया। रफ्ता रफ्ता हौले हौले दिल को चुराया तुमने, दिल को तो पता भी ना चला। मुझको
आँखों का मैं दीवाना हूँ तेरे होठों का मैं पैमाना हूँ तू ये जाने ना रफ्ता रफ्ता हौले हौले दिल को चुराया तुमने दिल को तो पता भी ना चला इस पहलू में इस दामन में मुझको रहना है दर्द जुदाई का एक पल भी अब ना सहना है मेरी यादों में जाने जा तू है मेरी सांसों में तेरी खुशबू है तू है मेरी Ağamcan, bizim aramızda hiç tat bolanok, siz yanlış düşünýäňiz. Hemme da yanlış düşünýäňiz. Men size barda düşünürüm. Sen ilki şunu ekit soňgurlaşaýaryz. Bu yerde bolan zat Men neme? haňa ekit diýdim, bar soňgurlaşaryz. Sen niýetiň näme? Men etjek işim marada gedaýlar aýdamok. Kulak as, sen niýetiň düzük bolsa, onda men sen tarapyňda. Sen ýoluňa bir böwet boljak bolsa da ben oňa ýol bermen, arkaýyn bol. Ýöne, maşalaň arasynda düşmançylyk göreçek bolsaň, ilki ile men düşman bolarym. Hut şonam etmekçidim de. Han göreli näme dersiň? Aksy, näme edeýin? Goýber onu, goýber diýil ýa. Näme tere düşüp durdyňyz? Vurun onu, ýençiň onu. Siz goşulmaň. Bu mesele diňe Angar Çan bilen Ampara deýişli. Birimiz jan berýänçä urşmaly bor. Anjeli! Näme? Sen ağaň bilen jey dälrän ýalqarlaşyp durlar. Çaltyrak gideli, bolmasa bir-birini öldürýärler. Yine bir gece kançela teredeyken
Men seni öldürür. Sen mi meni öldürjek? Gowsa sen öz merhum kakany çağır. Neçisin miri? Çağır gayratyň bolsa. Men seni merkini berýär. Sen mastın varar. Men seni öldürür. Onu bu yerden akitmeseňiz öz ellem bilen öldürjekdigimi and içýän. Onu garnaşlarynyň diýir görmeklerini isleýän bolsaňyz akitin bu yerden. Goýberin meni. Goýberan Bizim seni. aramda hiç zat yok dip meni aytma. Uruşmak näme gerek bolly? Onu men gören adım näme? Näme men gözlem görmüy? Aýdonno näme gördüm? Yeri näme adım ya? Bala aýtda näme gördüm? Men inemin haýyşy boýunça näme? Angaraň ogullarynyň arasynda düşmançylyk öğretmek üçin etdim. Bu zatlar inemin tapan zat. Ey Hudaýjan, bu bolýan zatlar göre. O garryda akyl galmandyr. Sene moňa gulak asýan ha? Şeýlemi? Näme pikir edýän? Angaraň ogullaryny sen tanaň ok. Eger olar bu zatlary biläse seni o garryna öldürürler. Diýrilingde yere gömürler. Ezem olaň eline näme gelýänini bilýär. Sen bar zatdan bir habar. Eger de sen ykbalyň biraz üýtgemet bolsa, onda sen biziň maşgalamyzda däl, olaň maşgalasyna dogulmaly bardyň. Sebäbi sen ejen Angarçanyň ulagly Baliram söýýärdi. Olaňa durumşa çykmak üçin öz maşgalasyny terk etdi. Ýöne eneň sen ejeň nikah kıljak bolup duran ýerden äkidip, sen kakana durumşa çykardy. Ataň gahyr gelip Baliram atdy, olok bolsa gelip, oň ejenni Angarçanyň aýalyna degdi. Oşo wada can berdi. Ana şondan soň bolsa, Angarçan biziň kakamyzy köçäň ortasyna bıçaklap berilirdi. Bu zatlary sen enen ketçalygy sebäp boldy. Ýeri sen näme isleýän? Ýene gan nöküşlik bolsun diýäňmi? Sen sebäpli uruşmalymy? Inni men hiç kimiň tarapyna däl. Haýyş edýän bu barada öýdäkleri aýtmaň. Goh almagal bolmasyn. Öýdäkiler bilen näme öýdän? Taňa käýärler, okumagy adagan ederler. Ýöne olaň maşgalasy bilse bolyr. Nämeler boljagyny bilýärmi sen? Ýene gan nöküşlik bor, barda adam bulaşar. Ana sen şo barada pikir et. Biziň inimide kim elini alırmağa het edip billi. Anaydın kim biziň inimi durdy? Sen dogonlaň dawalaşan geçdipdirler. Olar aşakda gudulan it ýaly ýürüşýärler, eşden okmy sen? Yer onsoň? Onsoňmy? Sen amparan gahrmany boljakdyň. Ağalan bolsa gaty gahar gelene meňde ýa. Bardady bilseler, sen yatan ýerinde otlap giderler. Olaň hersiniň eline ullokan kırışlary bar. Aýdanyň näme? Sen olary men bu ýerde digim aýdan näçe? Näme o sen maňa tentek durýan? Bar men bärde ýokdugym aýt, bar diýen. Näme däliredingmi? Men marsam olar meni ýenjerler. Sen dik düşdi ağalan eline düşeni ýepbeklemäge de taýyna. Näme diýsene? Mene bärden jyrdymy? Gaçyň, gaçyň diýen, gaçyň. Senden soryan inimizi kim urdy? Ana aýt, biziň inimizi kim urdy? Aýt diýen, näme lalaşdyňmy? Aýt bol, aýt. Aýt diýen. Tutun onu, tutun zıptırma. Atlan onu, tur diýen men saňa. Açyp saparyny aýtma dur. Dur diýilýär saňa. Dur, derwede açyk ahaw, bolunma samra. Traýmaň, ýetiň ýdyrman. Traýmaň, tutun onu. Dur diýen men saňa. Onu ýere gaçdy kanay. Bu kolejiň oglary tutmak gaty kynay. Şu elime düşäýse etjek milýärle. Ay, halas edin. Kömek edin. Ey! Hal, tutun onu. Sen nädip men inimi el galdyr bildin? Men nälo? Handa uçan ay. Men nälidim ha? Sen näl, ha? Goýberin onu. Edýäňiz näme? Goýberin diýen men size. Kanaydany, saňa kim el galdyrdy? Aýt bol. Hiç kim emrunu. Aýta men urdum onu. Dogry aýt. Eger men onu aýda aýtsam siz gan nöküşlik turdursunuz.
Kendin adını ayday. Adını ayt diýilýär. Diru. Ağalar, haýşe diýen. O ýere gitmeň. Haýşe diýen sizden. Şu ýigrenjiň tapyň şu ýerlerde bolmaly. Ýere bolýa. Onda siz ilki bilen meni öldürürüň. Siz oňa degseňiz iýil näme diýer. Inileri gorkup ağalaryny çağırıpdyr diýerler. Men abrajdan gaçsatym gelen ok. Gowsy meni öldürürüň da diýiniň. Yer bolýa. Bu ýagdaýy gaýtalanaysa, onu öldürersiň. Jetedini maslyk çygyşlaryň öňüne oklarsyň. Goý bilsinler. Biziň elimizde nähil güýjüň wadygyny. Tutsaqlykdan çekinmeýinim. Ol erkekliň işidir. Ýöne onu saptyraýmaň. Sen bir zat aýtmakçymydyň? Ýa-da sen agyň bilen näme şonu miletiň ellimi? Muňa men günäkär däl. Ol maňa sen bilen duşuşmagy, seni söýmegi gadagan etdi. Ýöne beýdiýär ýaly ol kim? Kim näme diýse de men seni söýmegimi hiç haçan bet etmen amjeli. Dinle meni Jay, barda teň pikir edişiň ýalyl. Men seni söýýäm. Men şu wagda çeli gürlän eden işlemiň bar ýalan. Men söýgüýmem. Men sözlemem. Ehlidat ýalan. Maňa bu tomoşany oýnamagy enem maslahat berdi. Enemiň şeýitmek bile sen kakaňdan aryn almakçy bolýanlygyny soň bilip galdym. Soňunyň näme uturjagyny men soň düşünip galdym. Şoň üçin bu zatlar bet etmeliýen netije geldim. Jay, haýşe diýen meni bagşla. Hemen meni unut. Saklan. Dursana. Sen maňa Ramayanan urrun berdiň. Inneme hap kara tanam dinläp gör. Sen diňe özüň allandyryny öýdäňmi? Menem öz dostum lakin maslahaty bilen seni alladym. Maşgalaň arasynda aksewşem şoňa meňdeş zatlar üçin. Onsoňam sen näme? Men sen söýýändir öýtdiňmi? Sen öz aklyňdamy bir? Sen ýüzüňe bir seredip gördüňmi? Papaya ağasyny öýtýän gawyna meňdeş. Durhany, onsoňam sen ýene nämeler diýipdiň? Unut diýdiňmi? Sen unutmak üçin sen ýadymda bolmala. Belik goý men sen ýigrenýän. Özüm şeýle bir ýigrenýän. Şeýle bir ýigrenýän bolýan söz tapar ýalyl. Nem hoşgal. Barzat guturdy. गाए खिवैया रे मन हिचकोले खाए Tur. Men nälidim ha? Sen maýby. Mene okudyň almaly senem horçak ýatmalymy? Men näme bileýin ay? Näme gyýdyr öýdýäň? Ya başga bir zat öýdýäňmi? Ýatmaga goýsana ha. Onsoňam barty senden molly.
Durmuşdan lezzet alıp yaşap gördüm. Sen molta töýü diýip bir zat tapdyň oturuverdin. İşten geçden molin korçak ýatyrsyň. Sen oňa söýmeýän aýtdyň ha, bolany şol. Indi söýgü bilen näme işiň bar aýsan kelläň ýatsy goýdy ýatda ha. Ya bir hudulemese ýaty bilen okdy sen ha? Söýgü bikreýine ýaşaýan bir ýerde alla ho bar men öýüme oşat diýer ýaly. Näme boldy? Oklap bilem ok. Hani durla sen, dur. Sen gözüň ýumoňda gyýdy görnýär gerek, açaňda da ýok. Özüm burdan ýitirim bolýar, şeýle gerek. Şeýlemi? Hawa. O keseliň nämedigini men bilýär. O kesel gaty howply kesel. İşin aýtdy dost. Näde ýaň ay? Sen näme gygyrýan? Sen gygyrýan, menem şoň üçin gygyrýan. Sen näme üçin gygyrdyň? Ýüregimi ýadyň. Birden men aşyk bolanmy. Agylym biläýse şondan näme derdim? Şo zatlar pikirlenip durkamam gorkuzdyň. Eger söýýän bolsaň nämeden gorkýan? Kıyınçılıkları yenip geçti. Onu arkaçta bir yerlik gitti öýlenne. Bollu vesselam. Nal bolsan ay. Biderek ýangrama. Bu zatlar aňsat çözüläýän okow. Bular ýaly meselen gowy pikirlenip çözmek gerek. Onda şey deli, sen şu yerde dik durda pikirlen, menem geçip yerimde yatıp pikir edeyin. Pikirlenip yatyrkam, meni oýaraymagyny eşdäňmi? Bu sen mi? Giyeceğin bir vakti sen ne edip bu yeri giyirip bildin? Men seni çyndanam ýigrenjek boldum. Ýöne bolmady. Bilmedim. Bilmedim öde. Bir hili bu näme düşünür. Senem şeýlemi? Näme? Men ýigrenjek bolandyňa. Men bilýän, meni ýigrenjek bolansyň. Ýöne başa baran näler. Biz bir-birimizi ýigren bilmerdik kak diýen. Hakykaty boyun alsak gowy barm ka diýen. Sen men söýýäni bilýän ha. Ýöne men muny özüňden eşitmek isleýän. Edil şu wagt şu ýerde aýtmak hökman näl? Men ertir gelerin. चोरी चोरी चुपके चुपके जादू जगाया तुमने दिल को तो पता भी न चला Oňa näme boldy kagy? Mene bilmedim dägi. Anyklajak bolmam gören hiç zat başa barmady. Men hanym Anjelika Şenat bilen görüşüplermi? O gitdi. Nire? Bugün oň maşgalaty ýygynyň gelip onu ekitdi. Eşdiňmi Jay? Anjeli sen bilen görüşmejek bolup ýürüýte gitdi. O bu zatlar öz maşgalatyndan haýyş edip ýürüýte gurnady. Ondan ama hiç man özi bilen duşşak bolmasyn diýdi. Şunu bek belä ýoglan. Ondan hem şunu ol maňa aýtmady ka. Aýdany bilen maňa bir zat bola öýretdim ka. Men hökman oň bilen duşşaryn. Oň üçin ampara gitmelem bolsa giderin. Ampara? Hawa ampara. Dogry diýäň. Gitmelem söýgüň üçin görüşmelem. Şeýle şol. Senem men bilen gidersin. Sene saman otlan. Menem saga şärik bolmaly diýjek bolýan şeýle mi? şeýle mi? Gidelim gideli. Mün. लड़की वो जो लाल कपड़े वाली लड़की है ना, लाल लाल कपड़े वाली, वो जो बीच में खड़ी है, वो जो लाल कपड़े डाल के, जिसके लंबे बाल हैं, हाँ? Bu näme ay? Yelim. Şunçamy.
Olar bir zat renkleýänlerlerde, bide näme? Yelim bilenem renkläp bolýarmy? Yeni soraw beräýteň men muny dodoklaňa çalaryn. Olar ýokarda öýdýän. Bar mertuany getir. Eşdiň dinle. Näme? Eger bir zat bolaysa sigraýgyn bolýarmy? Sigryp bilýärmi? Ine şey näme üçin? Dogon gardaşlaryňa habar etmek üçin. Olar seni iň soňky ýoluň ugratmaly bolurlar. Şeýle gerek? Bolmyn. Saltyrak. Takla. Taklayan. Onu golsa takla. Bolýar. Ýoş barsan o. Wek, nire wasyp durdyň o? Merduana. Sen merduana wasaň o, haw men elime wasyp durdyň, mınjıratdyň o elimi wek. देखनी जा रही तुम लोग जाओ ना हट ये क्या हूँ हाँ मैं तो मर जाऊंगी क्या कहूंगी टीचर से जाकर मैं कहा थी वो तो तुम्हारी सहेलियां कहती Ne birdat boldu mu? Hiç saat men filmden korkup durna. O gül jahyryn oň nämetinden gorkdyň? Hawa gülkünç ýöne men iyi oturan zatma derek barmağımda işläpdir. Sen düweleme baham barmaklaryňa mı ýerdiň gaýdy? Be, hayran ağlaymaly. Barmağını işläpdir. İntilim bir yerdemin git çaltırak bu yerden bar. Onu maňa da mundan dahatyr. Al. Innem maňa söýýänniň aýt bol. Yoş ordan eger birden bir göreýse, işin gaýdar bar. Git çal. Yok, men gitmerin. Maňa söýýänniň aýtmasaň gitmen. Ey Hudaý, men söýýämok. Yalan. Eger de bu dogry bolýan bolsa, onu maňa düýün aýdardyňa. Bu arada ýerden açjakdyňa. Ýöne sen gorkdyň. Göreýäňa seni görmek üçin men janymy orta goýýan. Innem tä söýýänniň aýdýansaň men bu ýerden gitmen. Düşünýärmi? Gitmen diýdim, gitmen. कैसा बात करता है यहाँ कोई आएगा और हमको मालूम नहीं हम यहाँ का चौकीदार और ये डाक बंगला सरकारी चलो जाओ Men taňa ammarda garaşaryn. Sen gelip maňa söýýän aýdýansaň men gitmen. Men ýerdeni seninle oturmalym bolsa oturarym. Düşündiňmi? Garaşýan onunla. बाजार जाने का है सौदा लाने का आने जाने में 3 घंटा लगता है शाम हो जाएगा बाबा जाओ चलो जाओ बाबा Men ammara barýan. Sen näme aklyndan adaşdyň? İkimiz de öldürýärler, sen näme ýalan? Şu ýere barýan ýa-ni o. Şunuňy onu men nire aýtmel, nirde gizleneyim? Gidilen bir yerlerde. Gat ýüregiňizse ýokarda bu film gidip dur, barıp görüp bilersiň. प्लीज मत सताओ ना सोचो बाहर कैसे निकलेंगे सुषमा राजा आ गया मैं आपसे ही पूछने वाली थी कोई खबर आई हो शायद मुझे खबर करके गया था वो Ne molly? Hiç saat. Ne molly? Yok emme adam o. Özüm görürüm. इसमें आपका क्या कसूर है आप अपनी ब्रिज पार्टी और सहेलियों में बिजी रहिए Uy, biri ammarın kapısını açıptır. Kim ma, he? Ulasyan hanım. Kapıyını gojedin de gulplan. Bor yapıştır. İtlerem koyver. Hey, içi gargalmış.